В доме модели Ашхабада прошел показ туркменских национальных костюмов. Мероприятие организовали в рамках статуса города как участника сети творческих городов ЮНЕСКО по направлению дизайн. На подиуме были представлены костюмы для летнего сезона. Основу коллекции составили традиционные образы в современной подаче. قديم كشتلردن kurtoğuçuk, tevbend, gulyaydı, içyanağı diyarı keşteleri bir ağdak geçenmedir. Ruğun konu eyen, hadir kadaman övüşgünü bilen, dürlü övüşgünlerin kayratini bilen, dürlü nağışlar kalmak bilen, hadir dürlü libaslarımız Türkmenin gelin gıyırlarının, bezevi Türkmenin gelin gıyırlarının toyları giyen acayip bir eseri olup duruyor. Şeyle acayip milli kıymetliklerimize, ulu sarpı koyan, kahraman arkadağımız, kahraman serdarımıza köp sağ olsun ederiz. Türkmen halkının bakmaktan koyunu yaşayan, Türkmen sunugotunu, Türkmen medeniyetini dünyaya yaymakta ulu mümkünçülükler üreten kahraman arkadağımızın, kahraman serdarımızın canlar sağ olsun, ömürler uzak olsun. В показе приняли участие модели из местных агентств, а также мастера, работающие с текстилем и ручной вышивкой. Все изделия выполнены в Туркменистане. Ашхабад стал участником программы ЮНЕСКО в 2021 году. Цель инициативы – поддержка креативных индустрий. Город входит в список вместе с такими участниками, как Берлин, Мехико и Глазго. Показ в Доме моделей стал частью программы локальных мероприятий, направленных на развитие культурных практик и поддержку национального костюма. Организаторы не делали акцент на коммерческом продвижении. Главное внимание уделили ремеслу и техникам изготовления одежды. Публика приняла показ спокойно. Зрители, студенты, преподаватели, работники творческих объединений и приглашенные представители общественных организаций. Alaytada keşteçilik sunutu bir de miras bolup duruyor. Bu arada milletimizin muskolup käbes oğlavar enemizin özünün Türkmenistan'ın medeniyet merkezinin döwlet muzeyine koyulan içyan ağızlı kurtösünün koyulmağı bulan olsa bir denanlara muskolup mektep bolup duruyor. Bir keşteçilik merkezinin geňeş agdalary bolup öz tasdiklanan mailnamamyza laýyklykda döwlet muzeyine gidip geçte edilen kurtany öz agdalamyza görkezip durýar. Semem şondan öwrenip durýar. Miras bolýar. Ol almytaýdan öwrenilmäge, goralmaga hemem geljekki nesillere ýetirilmäge munasip bolup durýar. Bizden anlara döwlet beren ajaýyp mümkinçilikler üçin kahraman arkada kahraman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. İl ýurt bähwetli, dünýäni sok beýik işlere başlyk berýär.